Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Dünya Türkmenleri nähili diýenjalýar. Ýanymda Eýrandaky Türkmen tehradan gelen ýaş ýigitler bar. Türkiýanyň Antalya atly turizm sewtine diýenjalmaga gelipdirler. Hawa myhmanlar Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine söhbetleşýärmiz. Ayhan, Mansur Atadaglar hemmäňiz hoş geldiňiz. Sağ olun. Ina myhmanlarymyzyň arasynda Mansur bar. Mansur, sen Türkmenistan'da da diýenjalyk gördüň. Türkiýe diýenjalmaga geldiň. Özüň öz ýaşaýan ýerindäki diýenjal şertleri, Türkmenistandaky diýenjal şertleri, Türkiýedäki şertler. Şolary bir deňeşdirip berseň. Mansur, söz sende. Salam diýen Türkmen doganlyma. Biziň ýaşaýan ýerimizde jowallary bir azady diýipdir. Azady, azatçylyk. Ýa-ni bize mümkin däl. Jeklerimizde gitýäs, gezip bilýär. Öňe bir işler edip bilmeýär. Kaman jowaller halan köýneklerini giyjekler, o bolmaýar biziň giyjek. Bizde de o yerler var. Ama Türkmenistan'da ben Aşgabat'a vardım. Zavallı azat geziyerler, aylanýarlar, öz ýardan kıyız olsun, erkek olsun bile ýüşüp gezip ýörler. Ama Türkiye'de ben 2 gezip geldim Türkiye'de. Bizim Türkmenle taşıyıp çıkýanymyzyň sebebi bize bir azady gerek taburmak. Azatlyk gerek. Şoň üçin biz Türkiýe'ge gelýek. Öňe gözellik taýdan bizim öz ýaşaýan ýerimiz gözel. Owadan turizm. Bizim gelip ýatsak ýerimiz boljak hotellerimiz bize gowy bolsa, bizim gezjek deniziň aptaryna bize gowy tiýlasalar bize bolur. Sen Aşgabatda da bolup gördüň şeýlermi Türkmenistanda? Türkmenistanyň turizmi bilen Türkiýanyň turizmini deňeşdirseň, näme baýar? Türkiýe gowy kadýan. Türkiýe turizm kämmar gelýär. Hyzmatçylyk Türkmenistanyň gowrak gördüm. Indi şu myhmany garşy almak barasynda. Yo, Türkmen Aşgabatda Türkmen doganlymyz yo, bize kän myhmançylyk daýatdylar ki, bize gowy dediler. Her näçe dilimiz bir bolýardy. Dilimiz bir-birimiziň diýen kepleýän düşünüp bilýek. Ama Türkiýede biz her näçe başga ýurtdan gelen kän düşünüp bilemdi. Mansur, sen Türkmenistana turist bolup bardyň şeýle? Turist bolup 10 gün gezdim. Nähili täsirin geň zatlar bar Aşgabatda sana göre? Ma Aşgabatyň owdallygy, Aşgabatyň sahtymallary, öýleri maňa geňdi. Men Aşgabat ojur owdandyr diýmeýärdim. Ulhan öýleri salypdyrlar. Şo Aşgabatyň temizligi beter temizmişdik. Şola arasy. Şoda o taza diýenjal şerler nähili şol myhmanhanalary, gatlary, barlary, restoranlary, gatlary nähili? Yo, beter gowdy tiýilýärdi. Türkiýe bilen deňeşdirdiň nähili? Her gaýtynyň öz bir gowlugy bar da bulan. Türkiýanyň bir gowluklary bar, Türkmenistanyň bir gowlugy bar. İkisini her gaýty bir öz bir gitsen görsen gowy. Türkiýe men şu ikisiniň arasynda bir ýer diýip biljekler. Her gaýtyda gidip bilsen gowy. İkisine de gitsen gowy. İkisini de men gidin görüň diýjek. İkisini gidin görüň diýjek. %60'syny Aşgabat diýjek, %40 Türkiýe diýjek. İkisi gowy ýer. Bir ýerini diýip saýlap alyp bolmaýar. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Dünya Türkmenleri nähili diýenjalýar. Ýanymda Eýrandaky Türkmen tehradan gelen ýaş ýigitler bar. Türkiýanyň Antalya atly turizm sewtine diýenjalmaga gelipdirler. Hawa ata Türkmen ýaşlary nähili diýenjalýar? Şolar üçin nähili diýenjal şertleri döredilen? Dogrusyny aýtsam, şu Türkiýe Antalya vilayetine gelip Kemer şäherine otyr şu diýenjalmaň ýoş-ýoş nämedigini düşünüp barýar, dogruny aýtsa. Ýani o tada diýenjalma diýip bir zat, ony ýaly bir pikir azat bolup her zat bir ýerine bolup dogrusyny aýtsak de. Dogry Türkmen sähram öz mümkin Türkmen dillenmejler ba Türkmen aýtýar da towşana dogup tepedýär da. Her ýekde barsak her näwatda owdan bolsa ýende şu dogan ýerinde barasyny ýa dogry ýöne şu mümkinçilikli ýok da. Bir bolmaly jowallary, bir bolmaly pikirler azat bolmaly, zat bolmaly ýok. Bir kitap okuýmaly, zat etmeli, açylmaly, öwe gitmeli zatla häzir ony ýaly bolup bilenak. Bir şu zatla bolup bilse ýoş-ýoş dogrulansa, o da bilmeýän nämedenligini ýoş-ýoş o da dogrulanmak, ýani arzu etýärdi onu dogrulanmasyny. Öňe bärek gelip şu Türkiýeге gelip göremizde kän zatla bellik, ýani öwe gidipdir. Häzir yetmedikde bolsa kän ýeri häzir ýetjek bolýar. Şu zatlary görüpdiň zatlama şu şeýle. Türkiýede sana iň köpden göňüňe ýaran seniň halan zadyň näme boldy Türkiýede? Diýenjalşda
Dinjalygynda mı? Dogrusyny aýtsaň Iranda bir adam ýüregi rahat bir dinjalyp bilmeýär. Ony ýaly der, hey, dogrusyny aýtsaň. Bärde rahat da. Bärde adam her näme etseň, dogrusyny etseň, dogry iş etseň hiç mi işi ýokdugyny bilýärsiň. Ýöne o taýda arasynda dogry iş etseň de, arasynda sen mümkin istifaden ýaly bolýar da, ýani şeýle. Şu Türkiýeň nämesini haladyň, göňüňe ýarady? Türkiýeň nämesini? Türkiýem bu gelen yerimiz Kemer'deki eýwere awadalygy watdy deňizleri heýwere awadan dünýäde mene her ek baryp şu açyly awadan gören yerim şidi. Muň denizin göklügi, dağlaryň heýwere awadalygy, her zatda ýerine awadan gemler wady. Ýani her zat ýerinedi. Awadan bejeripdile, ýetişipdile heýwere ewe edipdir. Sağ ol ata. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Dünýä türkmenleri nähili diýilýär. Ýanymda Eýrandaky türkmen tehradan gelen ýaş ýigitler bar. Türkiýanyň Antalya atly turizm sevitine diýilmaga gelipdirler. Indi söz nowaty Ayhanna. Ayhan, näme üçin Türkiýany saýlap aldың diýilýär üçin? Men gelen jaýym Türkiýede bir iki gezek geldim. Öňe iki gezek geldim. Şu taýda gelen turistler, mehmanlar üçin döredilen şertler göňüňden turýarmy? Nämeler halaýan, nämeler halaýan? Meselem, Türkiýeň bir zady kiba adatçylygy ken, bizde onjyry ýok. Meselem, bu taýda disko bar, aham diýim, adama zat goýýarlar erzeş. Bu taýda beter ýokar, Iranda onjyry zat ýok. Men görmedim. Bu taýda rahat. Adam bu taýda meselem etçe işine etdiýär hiç kim sana zat diýmeýär. Türkiýede hem zat gowutdy, fakat biraz bazardäkiler birilen ağlaýarlar. Sen bilýärler, başga ýerden gelenseň, ama bilmeseň ağlanýan şu taýda. Ağlaýarlar. sen öňe iki gezek geldim Türkiýe diýen. Oýnam üçüncü gezek gelip oturdum. Şu seni dinleýän özüň ýaly ýaşlara, Eýranly bolsun, ýa Türkmenistanyň bolsun, umumyň dünýä türkmenleriniň niresinden bolsa da bir ýaşlara, ýaş kişilere, ýaşullara hemmesine şu diýinjal barada, diýinjalmak barada sen bir nesihatyň, arzuň, islegiň barmy? Şuna mı aýdaýsan? Men aýsam gezilli, görsilli bir taý awadan jaý, gowy, maksusan turist jaýlary. Kän gowy. Mansur, ona ahirki soragy, jemleji soragy sana soramak isleýän. Sen diýdiň Türkmenistana gitdim, diýinjallym geldim, Türkmenistana gidip geldim diýdiň. Eýrandaky türkmenler turist bolup Türkmenistana özüň ýaly aňsat gidip gelip bilýärlermi? Bir Türkmenistana turist bolup gitsem diýseň, şertler nähili, gowmy, nähili, aňsatmy? Men özüm şu Türkmenistana gidesim gelýär. Ýöne bize kyn Türkmenistana çykyp biz $300 bir viza almaly. Vizasy $300. $300 berseň berýärler vizany. Şaýat gyýylyk bilen bersiler. Ýöne şu Türkmenistan döwleti we Irandaky ýaşaýan türkmenleri bir iş etmeli keşler biz rahat gidip geleyli. Bizim her näseden beýle dogurlymyz bar, öz ata-babalarymyň ýurtda. Biz ýöne Türkiýe geljek bolsak viza gerekke. Irandaky jowan türkmenleri de aýtdy, her näseden jowanna diken elleri boşurak bolýar. O diýen men $300 berjek bolsam viza giden $300 Türkiýede ýoýargelerini diýdi. Bize şol bize agyr bolýar. Bize viza aýyrmaly, bizden viza bilen gitmeli, etmeli, bir iş etmeli Türkmenistan döwleti. Diýmek onda Türkmenistana bir turist bolup gitsem diýäňde de gitmek aňsat däller, şeýlemi? Nädip şonu aňsatlaşdyryp bolar mesele? Aňsat däl. Sen şu ol aňsatlyşyň biziň işimizde da ýokarda gedýärler. Işte döwlet adamlary olar şeýdäni keşferiň arasynda öýler dogurlamaly. İsleg bildirýän gitsem diýen köpmi? Yo gitjekken, barjak beterken aýyrsa viza bolmasa, bize gidip gelme rahat bolsa, bize mümkin bolsa biz gidip gitjekken. Türkiýe gelmez, biz Aşgabat bize ýakynna. Aşgabat'a gidip gelmek aňsat diýeli. Aýdaly vizany aňsatlaşdyrdylar, zat etdiler. Şoň Aşgabat'a we size nähil peýdasy bolar Mansur? Belli dämel turist gelip gitse, otallarynyň işleýärlerini de pul ýeler. Turist özüň bilýän-de bu dünýede turist iň ulukan senet bolupdy da. Dünýede keşberli bir turisti sermaýe etýärler. Inem harj etýärler, turist getirjek bolup. O ýerleri bejerýär, ama biziň Türkmenistana bize gitjek bolsa şu ulukan bir kynçylyk getirýär. Türkiýe şu turist kän gelýän, şu vizasy ýok bolandan gelýär. Türkmenistana eger vizany aýyrsa gitjek beterken, Irandan, başga ýerlerden de geljek kändir. Şo işet otalaryň öýlerine de gowy. Kän alşýarlar, satyp bilýärler, tükelleri işleýär. Turistler baryp pul harja ýoýýar, hoteller işleýär. Bir näçe otada olara iş bolar. Şuda men haýyşym şu, başga sözüm ýok. Ayhan, ata, Mansur hemmeň sag bolun. Sağ ol. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.